Başlanygam ýerine. Yerine mi? Dostuma bir Murat gelipdirdi. Garaşan ustadan. Mükemmel. Gel. Sizin dostum bir buna sonra. Bak yüreğe düştü. Yok diysene şuna. Garaş. Düşündüm jigen. Sağ ol. Selamun aleyküm. Waalaikum. Dost. Bir haýyş bar. Kömek edebilmeli mine? Öyle garaş yaparım ben. Pul gerekti. Näme gerek? Döwran. Döwran. Sen maýby? Oğumu dost. Oğu tapla. Barla. Gel lo. Gel. Dinlemen Döwran. Döwran çay kofe ver. Barla. Döwran. Dost. Geç. Çay kofe iç. Behwan dostlar. Daş bilen urany, aş bilen ur diýipdirler. Bugünkü reklam eden magazinimiz Toýyň 3-nji gatyny 330-njy A magazinini. Berde mugut reklam edýänmiň sebäbi bu magazini mugut reklam edeniňe degýär. Ýagny adamlara has piýdasy ba reklamy gel içine girin. Şu aýda kögüşleň ählisi skitkada 30%, 40% skitkada ýör. Ýagny bu kögüşleň hemmesi brend kögüşler, Türk brendi hemmesi derden arassaja koja magazinin saýdyny goýup geçýän, bellek geçýän, şondan habarlaşýaňyz hemme maglumatyny bilip bilýäňiz. Onu näme? Hemmeňe garaşýar, sewda etmek sizden bolsun.